Biz bir-birimize habar verip köpelmeli, güýçlenmeli, örgütlenmeli. Ya biz muňa mejburi. Hökmen bu zatlar bolamaly. Demetmeli. Oğulluklar bir-birine. Men 10 sana adama habar versem, 10 sana adamam yeni 10 sanany berse 100 adam bolýar. Şeýdip dinlemejeklerine ýanyna gurrun etmeli, watanymyzy kazanmaly. Ine martyn birinden Türkiýe gaz beriljek. Şo gaz berilse Türkmenistanyň ýene gazy, nebiti gidip otýar. Russiýada sömürüp otýar. Ine Türkiýe berer, pulny Russiýa alar. Russiýa nädip aýakda dur? Türkmenistanyň halkyň haky bilen aýakda dur. Şol gazy berilse, halka näme peýdasy bar şoň? Ya okuwa peýdasy barmy? Okuwa ýatyrym ýapylýarmy? Ya-da balnisalarda sen öz jüýüňden pul bermeseň, sana doktorlar seretmeýär. Hökümet sana seretmeýär. Hökümet ýoganda şu goşudurnak içindäki hökümet sana seretmeýär. Ya ol jinaýatçy toplary, ady üstünde hökümet däl. Neme Türkiýe gitjek, ýene bir ýere gitjek diýsen, wiza alman görgülükdir. Bilem şo ýerde sen bir ullakan bir günäkär ýaly, özüň şondan bir pes ýaly, bir samsyk ýaly bolup eginiň gysyp sandyrap Allahdan dilek edip wizama peçat bassyn, men wizam bersin diýip gorkuşup durýandyrlar. Aeroportdan geçen wagtyň men özüme mara buzda suw bolup geçdim şo ýerden geçende da Hudaýjan ýüzüme bir gaýtarmaga geçeýin diýip dilek etip geçdim. Dogrymy aýdaýyn. Bäri indi Türkiýe geldik. Näçe adamlaryň öleni, tokoýlarda ölüsi çüýrak galypdyr, biriniň siňek basyp ýatyr. Osa onu seretdiler, analiz etdiler, zat etdiler, görse Türkmenistanly boldy. Şu neme bir ära ya näçe tanak adamlaryň iç organlary alındy, musurda o kara puşet bardyr, paket şoňa salyp musura atyldy, musurdan alındy. Şularyň hiç biriniň ýanynda konsulluk ýokdur. Ya da men pasportumyň wagty geçdi, men pasportum üçin barsam, maňa gel pasportuňy düzeldir diýen nädir? Hiçem konsulluk Türkmenistanyň wezipäň başynda oturanlaryň hiç gaýsy halka güler ýüz bilen gepleýän nädir? Tab näme bir guduzlan itdan goýan ýaly has diýip oturandyrlar. Oň üçin mara sandyraklap gidendirler, şo ýere gidende çekene bir zat diýmesin diýip. Ine biziň